Garaşsyzlygyň öň ýany Türkmenistana internet hassa haýarlady. Ýylaty hödürlenýän paketleriň görnügi ýok. Internetiň tildigi boýunça ýaradylýan halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyny ilki orunlary eýeleýän Türkmenistana raýatlar soňky günlerde internetiň hassa haýarlan tildliginden hemde internet paketleriniň bereketsizliginden şikaýet edýärler. 16 sentýabrda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Mary welaýatynyň administrativ merkezine we etraplaryna internet hyzmatlarynyň ýagdaýy barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylar soňky bir aýyň dowamyna internetiň hassa haýarlan tildliginden hemde mobil operatorlaryň hödürleýän internet paketleriniň bereketsizliginden zeýrenýärler. Imo Messenger arkaly bir hat ýazyp ugursaň, hatyň ertesi güni barýar. Arasyna barmaýan halatlary hem bar diýip marly bir ýaşaýjy atlandyrylmazlyk şertine Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 3 manat pul salyp 50 megabaytlyk internet hyzmatyna birikdirýäris. Emma 50 megabaytlyk paket hiç saat ýazyşmasaňda şol güni 2 sagada ýetmän gutarýar. Ýene birikdiriň diýip SMS gelýär diýip ol aýtdy. Türkmenistana häkimetler Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial saýtlary şeýle-de WhatsApp, Telegram ýaly messengerleri petikli saklaýar. Imo Messenger ýurt içinde petiklenmeýän tüzümleriň hatarynadyr. Ýurt raýatlary petikli saýtlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Ýöne habarçynyň soňky maglumatyna görä soňky wagtlarda VPN hyzmatlarynyň peýdalanmak bilen bagly hem dürli päsgelçilikler bar. VPN tüzümlerini açsaň bir wagda göni 2 minut kadaly işleýär. Soňra internet gaty haýarlaýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Maryda ýerli ýaşaýjylaryň en çemesi 6 nasr öýjükli aragatnaşyk kärhanasynyň hödürleýän hyzmatlarynyň ýylaty kanagatlandyrmaýanlygyny aýdýarlar. Başga aragatnaşyk kärhanasy bolman soň alaşyz ulanmaly bolýar diýip habarçy aýtdy. Döwlet ýeçiligindäki 6 nasr aragatnaşyk kärhanasy 2013-nji ýylyň ýanwaryna ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine urildi. Onuň öň ýany 2012-nji ýylyň oktýabryna 6 nasryň tehniki binýady Hytaýyň Huawei Technologies hemde düýbi Seulda ýerleşýän Nokia Siemens Networks Korea Limited kompaniýasynyň enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. Türkmenistana internetiň tildliginiň hassa haýarlamagy ýurtda geçiriljek döwlet çäreleriniň şol sanyna garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanyna gawat gelýär.